23-24 ýanwarda goňşy Eýran Islam Respublikasynyň Horasan Rezawy vilayet häkimliginiň resmi we hökümet wekiliyetiniň agdalary Türkmenistana saparynyň çägine ýurdumyzyň Mary vilayetinde bolýarlar. Wekiliyetiň sapary dünýä sivilizatsiýasynyň ösen merkezleriniň biri hasaplanylýan gadymy Merv taryhy meden döwlet gowrakanasyndan başlandy. Goňşy döwletden gelen wekiliyetiň agdalarynyň sapary vilayet merkezi Mar şäherine dowam etdi. Olary vilayet merkezi bilen tanışlygyň esasynda bu ýerdäki Gurbanyguly Hajy mescidine barıp gördüler. Myhmanlaryň Mary vilayetine saparynyň çäklerini vilayet häkimligine dowuşyk geçirildi. Bu ýerde Mary hemem Horasan Rezawy vilayetleriniň häkimleriniň dowuşygy boldy. Häkimliň söhbetdeşliginiň özünni Melilizerimiz Gahrman Arkadamy tarapyndan ýoly goýulan we hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň dowam edýän dosana daşary siýasatyny gollamak, gadymdan gelen goňşuçylyk gatnaşyklaryny ösdürmek, dürli ogurlarda gazanlan üstünlikleri pogtalandyrmak meseleleri düzdü. Soňra myhmanlaryň sapary Mary myhmanhanasyna iki vilayetiň eşewur telekeçileriniň gatnaşmaklaryna dowam etdi. Onu birek bilen özara ýoly goýulan eşewurlyk gatnaşyklaryny hasam ösdürmekliň iki taraplan bähitli ýollary hemem bu gurda toplanan oňyn iş tejribeleri geljekde hasam geňeltmek dogrusyna işçiň pikir alşyldy. Iki vilayetiň özara gatnaşyklaryny ösdürmek maksady bilen geçirilýän bu saparyň dowamynda wekiliyetiň agdalary Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunda da bolýarlar. Ýurdumyzyň energetika podogy üçin gerekli bolan tejribeli, ýokary hünärli hünärmenler taýýarlayan bu bilim ojagynyň täze tehnologiýaly okuw tehnik enjamlar okutmaň dünýäniň laýyk gurulşy, sany bilim ulgamynyň ornaşdyrylşy, energetikanyň gaýtadan dekeldilýän çeşmeler hasaplanylýan ýeliň günüň energiýalarinden peýdalanmaklaryň talip ýaşlara öwredilşi bilen geňden tanışmaklyk myhmanlarda aýratyn täsir galyrdy. Goňşy döwletiň wekilleri vilayetiň eşewur telekeçileriniň öndürýän köp görünçli haritlarynyň baý serwisine de aýlanyp gördüler. Hususiýetçiler tarapyndan öndürilen ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy bätleşe ukyply azyk, gurulşyk we senagat önümlerini serge gatnaşanlar uly gyzyklanma bilen synladiler. Sergide goýulan haritlar iki vilayetiň arasyndaky eşewurlyk gatnaşyklaryny ösdürmekligi bolan gyzyklanmany hasam artdyrdy. Özüniň öndürýän önümleri bilen içeri we daşary bazarda münasip orun alýan täze aý harit nişanly hojalyk jemgyýetiniň haritlary myhmanlaryň ösüni özüne çekdi. Myhmanlar bu hojalyk jemgyýetiniň önümçil kärhanalaryna bolup eşewurlar tarapyndan öndürilýän azyk önümleriň hili görnüşleri bilen ýakynan tanışdylar. Myhmanlaryň Mary vilayetiniň taryh we öwrenşi muzeýine amal aşyran gezelençler hem gyzykly boldy. Myhmanlar Türkmen Eýran dost doganyk gatnaşyklaryny ösdürmek barada taýsy tagalalar edýän Türkmen halkynyň melilizeri Gahrman Arkadamyzyň hemem hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler.